Men bu goşgymy Mar vilayetiniň Aglyşy Aşgabat Sawhoz owatyna ýaşap 39 ýaşynda bir wagt aramyzdan giden şadlyk ady bilen tanalýan öwedgelli neretden zigimiň ýagty ýadygarlygyna bagyşlap ýazdım bu goşgymy. Şadlyk ady bilen tanalýan dostum, öwedgellim inni bakyat bollun. 39 ýaşda ölürmi insan näme sebäp bollun üçin irtollun. Noýabr aýynyň 30 güni bakyda tarap öwürdüň ýüzüň topraga duglandyň dekabr biri qara ýeri seni bolurmy dödüp aman agam bilen biwtäş taýdam anjandyrlar seni görüp toprakda hak ýazan çäre ýok gyzga könemriň senin üçin otlar ýa kurtakda gaýratyň üýüdüň hem göwüne açyk dogan dosta kanatyň sen gaýada şöhrat leyli yetim ýönü ötmeli görnägili agyr gelmäýärde Kerim Kur'an uzun üzürlü ömrün sen nereden tapınның bu yolu derdi dogonjukluň seni küýsiýe bala nabat şerin körpäň hem taňry berdi Mar vilayeti Garagum etrap başyatly bugün Aşgabat Sawhoz kesil bolsaň bir şäherzik taplardy çykalyga galmady pikirler toz wagtynden togully dünýäň lezzeti 39 ýaşda ajalmy taýyň taçak ýazylanna başlar jem bolsa her gün galyatiniň tabakda paýyň alada etdiler jan köýerleriň äkitdiler tebip Lukman her ýere çäre tapylmady elden berdiler münasip dälliňde entekden ýere gör nirlere barylmady sen üçin hiç melgem gelmedi saňa kabadam dogonjugym diýip göz ýaşyn dökýär bu ýat ýurtda sen naçaryň nabadam uklap ýatan ýaly gözüňi ýumup dolanyň kepeniňe ahiret öýüňe sen maýyp bolsaň-da müňde bir razy gowunup otursadyň perzentleň boýuna dogonlaryňa baş bolmaly halyňa ýürekleri baky goýdun peryada dogon gitdi diýip görkän gyýylýar giň bolýan naçarmyz nabada nur iman seninki ayet töwerler jaýyň cennet öwedgelliğim şatlygym yüregin ağırtdy lewaply bäsim artdyrdyň janynym meniň hem gaýgym jaýyň cennet bolsun inim iman ýoldaşyň bolsun perzentlerine berdiň ýaşap bilmedik ömrüňe